Baýlar bilen garyplara deň adalatlar nirede? Bir pikir et arlar-u peşşe çybynlar hem şirede. Öküz saklan gazyklar çüýridi ýerasty döwüldi. Pul üçin kança namertler mert bolup olar öwüldi. Hak adalatlar kem boldy, mort boldy nahak töhmetler. Kasam içip iýse-de iýjek haram etjek däldir bir zähmet. Iki dogan dogry ýeri paýlasa ýenedir oň rejesi gyşyk. Hany alybilme ýadymmy diýip doganyna gep geplär süýşüp. Mis kündük daş küýze bary boldy mesele. Çigit ýagmy nabat ýag sebäp boldy kesele. Däkder bir aý perhiz diýse hiç hatasyny bermän tutýar. Alladan gaýdan buýruklara bizler ernewlik etýors. Makulmy bul etýon işlerimiz geler bir gün häli sowal jogap. Kependen köýnek giýdirip ertip hyşt bile gaýdarlar bekläp. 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 Ögem sese.